Orsiýetde türkmen banklarynyň kartlaryndan günne $1,16 nagatlaşdyryp bolýar. Talipler kösenýär. Orsiýetiň Varanej oblastyny ýokary bilim alýan Türkmenistanly talipler özleriniň türkmen banklarynyň alan kartlary bilen bagly dürli kynçylyklara sebäp bolýanyny habar berýärler. Olar kartlaryndan günne 100 rubl ýagny $1,16 möçberine maliýe serişdelerini nagatlaşdyryp bilýänliklerini aýdýarlar. Arada Waronejde okuyan iki talip bilen gurrundaş boldum. Olar özleriniň bank kartlaryndan 100 rubl nagatlaşdyryp bilýänliklerini aýtdylar. Şol sebäpden olar bir döwüm çöre üçin okuwdan boş wagtlary işleýänliklerini aýtdylar diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Goloyda Azatlyk bilen habarlaşan başga bir talip bu habarlary tasdiklayan häsiýetde maglumat berip, Orsiýetde iýun aýynyň dowamyny özüniň kartyndan 100 rubl nagatlaşdyrmaga çäkli mümkinçiliginiň bolanyny aýdypdy. Azatlygyň habarçysy ogul gyýdy daşary ýurtlarda bilim alýan ene atalaryň degişli maliýe serişdelerini Türkmenistandan uğratmak boýunça duçar bolýan kynçylyklary barada da maglumat berdi. Ene atalarynyň uğradan pullaryny Türkmenistanaky banklar daşary ýurtdaky okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçirmeýän ekeni, şol sebäpden köp sany talip okuw jaýlaryna degişli umumy ýaşaýyş jaýlaryndan kowulupdyr diýip talipler bilen gurrundaş bolan habarçy belledi. Olar okuw taşlap öýlerine gaýdaslary gelse-de ýylyň gep gurrungundan çekinip emelläp kynçylyklara döz gelýän ekeni diýip Azatlygyň habarçysy taliplere türkmen jemgyýetçilik durmuşynyň edýän täsirine diýip geçdi. Şeýle-de ol dowam edýän maliýe bökdönçlükleriniň talipleriň jan saglygyny awandyrýan howpy barada da gurrun berdi. Talipleriň sözlerine görä olaryň köpüsi kadaly imitlenip bilmeýän saglyk problemalaryna duçar bolupdyr diýip habarçy sözüne goşdy. Ol gurrundaşlygyň dowamyna daşary ýurtlardaky talipleriň agtarýan çykalgalary olaryň netijeleri barada maglumat berdi. Arada talipler jem bolup 50-60 töwereg karty bir talibe berip olardaky pullaryny nagatlaşdyrmak üçin onu Türkiýe awradypdyrlar. Ýöne olar iki gelek pullaryny aldyryp ziýana galypdyrlar diýip gurrundaşymy belledi. Azatlygyň habarçysy plastik kartlar boýunça dowam edýän çäklendirmeler bilen içkin gyzyklanan ony ýaňdydyp, bu kynçylyklar bilen bagly häkimetleriň öňe sürýän sebäpleri barada gurrun berdi. Ykdysady jinaýatlary garşy görüş gullugynyň türkmen banklarynyň kart alyp daşary ýurtlara okumagy ýa-da işlemäge giden raýatlaryň plastik kartlary bilen bagly barlyk geçirýänligi aýdylýar. Amana käbir talipler howsarlarynyň her aýda özlerini uğradýan $200 nagatlaşdyryp ýzyna howsarlaryna uğradýan bolmagy mümkin diýilýär diýip habarçy aýtdy. Ýöne talipleriň gurrungundan çen tutulsa olaryň okuyan ýurtlarynyň Türkmenistanaky howsarlaryna pul uğratmagy ýagdaýlary ýok ýaly. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuny ýurtda dollaryň gara bazardaky bahasy bir näçe esse gymmatlady. Ykdysady ysgynsyzlygyň ýetelmegi bilen daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlaryň hem maliýe kynçylyklary goşulany. Azatlyk radiosu Orsiýetde Täjikistanda, Belarusda, Ukrainada, Tatarstanda we beýleki käbir ýurtlarda okuyan türkmenistanly talipleriň %100 bolýan maliýe kynçylyklary barada ýergiderli maglumatlary çap edip geldi. Türkmen resmiýetleri bu kynçylyklar barada çykyş etmeýär.